Ýa Allah. Hop. Täze page açdyk-da bilýäňmi? Täze page açdyk. Otam öňki peýçlerde şol ýaňky bir sagat ýarym boldy, iki sagat boldy, iki sagat ýarym boldy, hiç bir muşkili ýokdy. Ýaňy bir alamat berdi, men pikir etdim ki, şu bir sagatdan gat etjekmika diýip. Onuň gawy gürrüňler boldy, alhamdulillah, men ony seýbiden galamaýyn diýdim. Seýb edip goýdum. Indi-de ejaza berseňiz bu güne bolar edaýly. Sagat-da on bir ýarym bolup barýar. Näçe maslahat? Birki nefer gelsinmi? Tüwelemeden siz nagadar höwes. Siz ýadaňyzak. Şu musulman doganym häli men dagyň üstünde diýdi. Selamun aleyküm. Waleýkim essalam we rahmetullah. Sag aman otyrsyň? Janyň sagmy? Elhamdülillah dagyň başyna geldim antin bermeýär diýip. Hawa hawa häli sen men awalyndan gurdum bolmady. Gawumy özüň? Şükür elhamdülillah diýseň gowy kabul bolsun taatly ybadatlar. Dua kabul bolsun. Özüňki-de kabul bolsun. Jan musulman dogum sen soraň bolsa aýda men Hawa, heýwede-de howlukmaç bolýan men. Şu şu gün bir klip gördüm. Hafyz Said men heýwede tebligi we beter-de jemaate kän teşkil bolýar. Mufti Merdani sahip dagy bilen o Abdurrahman Sähnäň döwresinde kän teşkil boldum. Şu sada Habibullah ahun ýigdiri bir biderek zat diýýär. Hafyz jan men bu guşide-de ba. At tutup berme, at tutup berme, aýda hawa. Eşitseň, Hafyz sahip ses gelýärmi? Hop, Hafyz jan, şu tada bir çykardy diýip, ýem etdi diýip, biz sizi Emir sahip tanýas, gara gözüňe döneýin, biz näjüre bolýar bi? Bi Bir musulman doganymyz awwal orta geldi, meň kitabymy nagt etjek diýip. Soňra meň özüm nagt etmän durdum musulman. Allah towfyk bersin bende. Hakynda doga ede aga. Walla biz bize jemaat tebliğ elhamdülillah bir kelalda az zat de. Heýwere kän jemaatyň ýani göwnüne degdi. Hafyz sahip diýjek boldy onda. Ohamda bula heýwere ýekeleýäli sizi. Meger siziň agydaňyz bilen Haj Kerim Merdahun tagsyr rahmetullah, Sapar ahun Gazzagy rahmetullah şular bilen hiç kimde bir menä tapawuty görmedim şularda. Ýok. Nähilli diýe siz fakat siz fakat iki nefer diýe. O in heme kelala gojamyz, işim ýok gara hoja bula hemmesi hem agyda ki siz bilen. Dogry dälmi şi? Hawa ýok şundan hawa şol Kerim Merdahun rahmetullah aleýhi men has bilýän Sapar ahun tagsyrda bar ahy men şu taja ki men özüm tanydym mezhebe ters hiç wagtda ondan zat göremak dogrusy. Hawa şony diýjek bolýanda oňa bular fakat şu iki nefer diýip bara sizi ýem etýäle öý diýjek bolsa külle Kelalow gojamozow Garahojow tamamy howzelerini öz garşysyna almaly bolýa bi ýaňky diýen at tutmaýlyň diýenlemizde. Eý dogry odar dogry odar egri azar aýdar goýar özi. Allah towfyk bersin bende. Bizi göwnümize degýärledi. Heý göre beter agyr degýärdi. Men merkezdedim şu bir eme döwre hemi aky güzariş bermäge baramyzda-da heý göre şuny eşitdik beter-de gyn gördük beter heý göre agyr geldi bizi. Zat bir emir görüp ýörenimizi gowy görüp ýörüp söýüp kän söýýärler heý göre merkezde kelalda seni. Emir sahip. Hawa, bile-de gelip öý diýýärler. Hawa, bijabap goýmaň inşallahu taala. Şeýdi, duada boluň, gara gözüňe döneýin. Jazakumullah haýr. Allah iki dünýäňi abat etsin bolýar. Esselamu aleýkum. Dagyň depesinde bar sorag sorap. Dogry anten ýok diýip bilýän. Hop. Musulman doganymyz bir kişi sefer gelsin, otam inşallah tökedaýdy. Şol ertede biz teşkile gitmeli inşallah. Mesjide etikafa gitmeli. Allah. Salam aleykum ve rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sag otur. Azağın gowmy ýagşy Gowmy özüň? Elhamdülillah. Jam musulman dogum soraň sora. Ýo, ýaňy ýazypdym da şu gaza imadan sonra Kur'an okymaň barasynda soalym atdy-da. Ha, aýtdym ýa hawa. Jan aýda, sesiň gelmändir. Ýok, indi soň muşkeli barmy ýa muşkeli ýokmy, nädür nädür şony soraşjak bolýan. Sesiň Ýa gelýärmi? kaýdan Ondan tassygyň aýlama otýa. Gat boldy ne? Küfraň dogasy diýip Kuran okymak dogry däl. Kuran okyjakmyň, dogaňy edersiň, kenara çekilde näçe Kuran okysaň okyber. Sufraň başynda doga, taý, tagamyň dogasy Jan. Sesiň gelýär. Ýogsa dogry dä, dogry dä diýýäňiz, ýagny Kuran okylsa günä bolýarmy şondan soňra? Hawa gardaş, günä bolýar şol. Sünnet Resulullah aleyhissalama görä däl, sünnete mutabyk bir amal etmeseň, Hudaý tagalaň öňünde günä bolýar. Pygamber etmedik iş diýip şeý diýýäňizmi? Hawa şeýle. Pygamber wada şu bir ibadat da bir ibadat. Bilýäňmi? Ybadaty pygamberimiz bir şekilde eden bolsa, şony ne kemeltmeli, ne käneltmeli. Eýni şi etşi ýalak etmeli. On bu-da bir ybadat-da. Şo taýdan pygamberimiň sünnetine ters bolýar. Ýöne men bir mysal urjak-da wagt bolsa. Aýda. Şu azan çekme mowzuda erti azanyň mowzunda-da Bilal Habeşi azan çekenden soňra şol sahabalary turuzjak bolup durka bir Esselatu haýrun minen nowm diýip çagyrypdyr diýýär-de azandan soňra azan ýokmuş ki o. Dogry. Ondan muny pygamber eşidende Peýgambere begenipdir, maşallah Bilal Bilaly maşallah beripdir mundan çyry. Dogry. Ha, biz de şu wagt azandan şony eşidimizde maşallah diýip jogap berýäk-de. Ýok, ha sen sözüňi aýt, sen sözüňi aýt, sözüňi aýt. Ha, ýa aýtjak bolýanym şol ozal ýokmuşdyk zatda bir pygamberiň deden işde pygamberiň aýdan kepde dämişdik. Ýöne pygamber şony bir Belaldan eşidende bir ýagyş kep bolansoň, bir gowy kep bolansoň Belal hem teşwik edipdir, hem ondan sonra erti namazyň azanynda da şony tekrar ediň, aýdyň diýip, onda şeýdip buýrupdyr-da Belala. Hop. O da meselem aýtmapdyr ki Belala men men aýdan kefim däl, bir kef sen nirden getirdiň diýip aýtmapdyr, şu azan çekdiň boldy da diýip aýtmapdyr Belaly diýenme. Ýöne bir ýagyş kep bolansoň, şon azanyny getir aga diýip aýdypdyr. Ýöne Kur'an okymada bir aýtjak bolýanym ýagşy iş daýa görä. Kur'an okuýana da sogap, Kur'an eşidýäne de sogap bolýar dagy. Indi gazadan sonra bolsun ýa her haçan bolsun Kur'an okymaň bir muşkeli ýok diýjek bolýan-da. Dykgat musulman doganlara, awwala Azan çekilende ertir namaz bar. Es-salatu haýrun minen-nowm diýýär-de şeýdem. Hawa. Es-salatu haýrun minen-nowm sadakta we bararta diýmeli. Hawa, onda diýmeli. Hawa. Sadakta we bararta diýilýär. Ondan başga diýilýän zady men şu wagt sen ýaňy aýtdyň bir zat, maşallah bir zat diýdiň ha. Ony şu wagt sen eşitmek dogrusy. Sadakta we bararta diýilýär. Hanefi mezhepde men gören zadym. Hawa, ikinjiden özi sen aýdýan zadyň özi Sünneti Resulullah üç forum bolýar. Sünneti Resulullah gowly, fe'li, tagriri diýilýär. Gowly öz kefi. Fe'li öz emeli, tagrir diýerler näme? Başga bir bir zat etýär, şony täýit etýär pygamber. Belal Habeşi razyýallahu anh bir zat edipdir, hop pygamber şony täýit edipdir-de, şo taýdan sünnet bolup galypdyr. Sahabalar nagadar wagtda bir zat edipdir-de sogap diýip, Emma pygamber şony täýit etmäpdir. Hamana näme ýarak özi? Hezreti Omar razyýallahu anhu Kuran okyp duranmyşdy gatydan. Ýa Amir, ýa Omar, nä gaty okyýaň diýende, onda ýa Resulallah, şi ýatanlary turuzýan diýip diýýär. Şeýtany gorkuzýan diýip diýýär. Syddyk razyýallahu anhu Kuran ýuwaş okudyrmyşdyk. Ýa Syddyk, nä ýuwaş okyýaň diýipdir. Onda ýa Resulallah diýipdir, şo bilen okyýanym ki Hudaý Tagala bolsun, şol eşidýär diýipdir, Rabbym Allah diýipdir. Pygamberimiz diýipdir, ýa Syddyk, sen biraz ýokarak oky, Ýa Omar sen eteräk diýip diýýär. O-da, Ştada wagty sahabalar bir amal edip dur. Şoň etýän amaly pygamberimize görä bolmasa, söýeni bolmasa, derrew pygamber näme diýýär? Enkar etýär. Munyň beýle, munyň beýle diýýär. Emma sahaba bir amaly etse, oşa eden amaly-da pygamberden täýit bolsa, onda muşkil ýok. Sahaba şoňa meňzeş namazyň içinde, sahaba namaz okaýar. Namaz okaýan namazyny dogry okaýmaýar. Pygamber sen namaz okymadyň, tur namaz oky diýipdir şoňa. Şoňa meňzeş sahaba gelýär, haçda bir zat etýär. Şony edende pygamber inkar edipdir. Muny dogry däl diýipdir. Ondan şu zadyň özi pygamberimizden bir zat edipdir. Pygamber özi şerigatyň özi sahaby diýen ýaly. Ol ol bir zat tagrir etdi, täýit etdi, ol öz sünnet bolup galýar. O sen aýtýanyň bu taýda biz bir zat edip dus. Kimini bar ahym bu pygamberiň eden işi de täýidi ýok, tagriri ýok, gowly ýok. Belki pygamberiň feline ters edip dus. Ol bu taýda biziňki dogry bolmaýar musulman. Hop Hajahun şu wagt şeýle dogada bir elhamdülillah diýip doga edilýär-de. Musulman doganym öze dykgat, dykgat öze ibadat diýilýän zat Hudaý bilen pygamberiň buýrugy. Şu dogry şoň aýdanyna görä bolmasa, Hudaý seni kabul etmeýär. Şoňa görä men saňa Hanefi mezhepden saňa delil edip bereýin. Ine eken şu meniň arkamda. Beýle-de bagyşla bu kartunda-da şu munazara etjek diýip indi kartona salyp goýapdyr kitaplary. Bäşinji jildinde 318-nji sefedinde şonda gelýär ýukruha ad-dua indel hatmil Kuran bi jemaga. Hatmy Kuran edilenden soňra bir hatmy Kuran etdir. Üýşüp doga etmeklik günäkärçilik diýýär. Näme diýip? Pygamber etmepdir, sahaba etmepdir diýýär. O-da dykgat Kuran hatm etmek bir ybadat. Pygamberimiz Kuran hatm edipdir. Sahabeler edipdir, tabeýin edipdir. Şöyle Kuran hatm edende her kim öz dogany özi edipdir diýýär. Üýşüp etmäpdirler diýýär. O wagt eken ştada pygamberiň sünnetine ters gelýän üýşüp doga etýän, şoňa günäkärçilik diýýän bolsa, bu-da Tuhran başyndaky gürrüňdir şoda. Tuhran başyndan sen gelýärsiň, üýşüp doga etýärsiň, aga, pygamberiň sünnetine ters. Eý, şu hatmy Kuranda pygamberiň sünnetine ters boldy näme? O-da şo dogrusynda. Ýene bir mysal bereýin, o-da Jynaza namazyndan soň türkmen il arasynda elini galdyryp doga etýärler. Hanefi mezhebiň kitabynda günäkärçilik diýip gelýär. O näme diýip? Şol pygamberiň namazyny üýtgetdiň diýýär. Pygamberiň namazyny üýtgedenligiň derekini dogry däl diýilýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ozam şo taýdan wagty ki bir zady bar arada, ki şony pygamber Hudaý öz edipdir. Bize bar mezhep bolup gelipdir. Şony ne kemeltmäne jazamyz bar, ne käletmäne jazamyz bar. Ýöne aklyňa görä dogaň näme bar diýjek bolsaň, onda menden mundan beläk bar, namazymda iki tarap alkym okaýjak. Dogry bolarmy şu? Ýok, Hajy ahun men aýtýanym dogadan soňra da indi her kim öz başyna doga aýtýar, doga tamam bolýar diýende. Onam meselem bir jem üýşüp dur-da bir 10 nefer meselem adam bar. Şol gazadan soňra her kim meselem önüne doga aýdypdyr diýende men. Ana şu Kur'an okuyacak o seni. Ya çek çek. Ýok, şu Kur'an men aýtjak bolýanym Şu Kuran okyýan adama da sogap işleýände, işleýän adam da şony bir eşidip dursa musulmançylygyň içinden juda zat däl, bu musulmançylygyň içinde bar zat abi. Sen Hanefi mezhep niye başla bir ama kardeşim bana. Yo Hanefi mezhep Hudaýa şükür Hanefi mezhep bolsaň, weli Hanefi mezhep bolsaň, şu ahyr gazy gerek da men seniň aramda, kitapda gelen zatçy. Ony sen aýtşyň bilen ana hatmy Kurandan soramda üç doga adamady. Jynadan sonra üç doga adamady. Sen aýtşyň bilen etjek bolsaň, näme aýyp bar? Aga kitaba görä de kardeşim bolmaýar bir aýtýan. Ýene bir sualla. Aýda haýsy? Ýok, namaz okymy öwretdi. Meselem, iki wagt täyin edipdirler, şu iki wagtda namaz okymy diýilipdir-de. Üç wagtda, iki wagtda, üç wagtda. Üç wagtda, hawa, şol gün dogujak wagtynda ýa depe baranda ýa batjak wagtynda da. Berekella. Hawa, bular indi wagt aýdypdyr, şunda namaz okylmaly diýilipdir-de. Hawa. Indi ýok, indi Kuran okylma-da, meselem, bir bu wagt belli edilipdirmi şu wagt falan wagtda Kuran okymy diýip. We-de, Palan wagt Kuran okyma diýip wagt belli edilmäpdir. Emma Pygamberimiz bir ybadaty bir şekilde eden bolsa, şony kemeltmeli-dä, käneltmeli-dä. Men senden bir zat sorajak, şu doga etmeklige wagt belläpdirlermi? Palan wagt doga etmeli-dä diýen gürrüň barmy şu? Ýok, Ýok, sen halan wagtyň doga edibermeli. Dogrumy? Aha. Halan wagt doga etmeli diýen gürrüň barmy? Ýok, ýok. Onda näme jynaza namazynda üç doga etmeli diýipdirler? Çünki şu ybadat pygamber edipdir, biz artdyryp dursa şoňa. Pygamberiň eden ybadatyny üýtgedip durus, bilýärmi? Şo taýdan dogry. Näme hatmy Kurany üç doga etmeli diýipdirler. Çünki şu ybadat pygamber edipdir, biz üýtgedip durus şony. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Ýok, sen aýtşyň dogry ki, ýöne mende fakat şol bir sogap iş bolansoň şony eden bir müşgil ýok diýen şondan üçin. Allah ýaranyň bolsun, men şu gadar düşünýän, şu gadar da aýdyp bildim. Inşallah ki men düşündirip bilendirin. Mundan edafe menden gyn gardaş. Ha bolýar taňry ýalkasyn. Bolýar musulman doganym. Allah ýaranyň bolsun. Wah gözüňe dön. Tüwelemeden Isfahanyň we dawet etdi oglanlar. Allah taala kabul etsin. Hop. Tabakaty fukahadan Hanefi mezhepde tabakaty fukaha bar. 7 tabaka fukaha bar. Ýöne tabaga-tabaga her gaýsynyň derejesi bir-birinden parh etýär. Üçüsine mujtehid diýilýär. Ol ikisine ashabu tahrij diýip ýerinde ikisiniň gürrüňi bar, ýene ikisiniň gürrüňi bar. Ýeke-ýeke başyndan aýdyp bereýin. Awalkysy mujtehidi mutlak. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özi mujtehidi mutlak diýilýär. Yzynda mujtehidi mukaýýet diýilýär. Ol Ymam Azamyň şägirtlerine diýilýär. Üçünjiden mujtehid fil mesail diýilýär. Ymam Azamdan şägirtlerinden birsi mesailde gelmäpdir, şu mesailde ijtihad edipdirler. Oň yzyndan dördünji ashabu tahrij bar. Ashabu tahrij diýýärler. Yani birsi mesailden aňyrdan mesailden tahrij edipdirler. Onuň bäşinji ashabu terjih diýilýär. Altynjy Rahim, ýani al-qadir benel qawi wal aqwa. Haýsy gawi, haýsy baran gawirak, şony teşhis edip bilýän adama diýilýär. Oňda has ulamalar bar. Ýedinjisi-de tagryban biz da. Ýöne walakin bir nämäň nämeden kän bilenak, aýdasa-da şu ulamalaň kitaplaryndaky zatlary aýtmaly. Ýok, şu taýdan oňa-da ýedi jemaat fukaha bar, üçüsi mujtehid, mujtehid mutlak, mujtehid mukaýýed, mujtehid bar fil mesail, yzyndan iki däne ashab bar, ashabu tahrij bar, ashabu terjih bar, bäşden bäş şuňa boldy, altynjysy bar hem al-kadirin beýnel kawi wal agwa boldy, ýedinjisi bar hem tagym toldy, kem bilmeýän bolan şu bütin şu türkmen il arasyndaky ulamalaky men-de bar hem şonuň iň kibar eteksindäki diýip hesap etsek, biz fakat şu ulamalaň Henefi mezhebiň ulamalarynyň şu Eshabu terjihiň zadyň bar aýdan kebini fakat falan kitap falan seferde diýip aýtmaklyga ejazamyz bar. Özümizden ijtihad edip ýene bir zat edip baran suratynda o tarap bilen munazara haram diýmeklik ýa falan ýerde doga edeniň aýby ýok diýmeklik ýa ýene bir zat diýmeklik bu zatlar küllen dogry däl. Gynansak-da türkmen ilatynyň yhtilafyň hemmesi-de şyňa barýar musulman doganlar. Türkmen ilatynyň yhtilafy nirä bolýar bilýäňmi? Gynansak-da bar ahym mujtehid bazy çykarýarlar. Öz ýany özi ijtihad etýärler. Onuň şuň üstüne bar ahym gürrüň dörýär musulman doganlar. Hop. Täze bir zat diýipdir biri. Selefiha bedetiha peýwende tam mübarek diýipdir. Subhanallah. Bu näce boldy bi? Düşünmedim. Hop. Orayda kim var? Behruz Kabil. Yolma olmalı diýmek. Orayda Kabil'de yolmadır. Hop. Ýazsyn. Salam aleyküm. Garagoz sesim barýam? Sesim barýam? Sesim baranaky? Ya Samat. Hop. Gelmän okuldan. Cenab-ı Omar. Başladamyr dykgat edeli. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Ahun däde gowmy? Alhamdulillah. Salamat ýokmy? Ýagşy, Hudaýa şükür, elhamdulillah. Gurun näme özüň? Sag ol. Jam musulman dogan. Ha, ýagşymy, gurunçylykmy? Baba, göresim geldi seni. Men haçandan bäri men seni göremak, bir ýatlaýyn diýdim, sen bir habaryňy alaýyn diýdim. Abdurrahman senmiň? Men Ahmat ha, Kelalydan ha. Abdurrahman mı diýen Abdurrahman? Ahmat, Ahmat. Oo, boldy, boldy. Tamam. Ahmet Badude. Wagt geçdi, Ahmat sen görmän ýerimi. Salamat bol doganjyň. Şo toýda zatda baryp gaýdanym da. Hawa, şo gaýynoglanymyň toýuna geldiň, bir ajap sohanrany etdiň şonda. Allah kabul etsin, salamat bol. Ha, bir sohanrany etdiň ki, tüwelemesine hem bet etilere ber degmedi. Ýani ajap boldy şonda. Allah Taala kabul etsin. Gawmy ödüňiz? Salamat bol. Men garaz ez muzahemet inki men bir görme görüşde bir bir çäräňi göreýin bir haçandan bäri laýwyňa girýän heý derhast berýän kabul bolmaýar mutässibany bilmedim görmediňmi ýa hem etmediňmi gulaza. Sen kän bilýäňmi? Sen kän şu wagtda men seni bilip guramak, urýan kim gelse gel amaly. Ýok, oňarýaň ony. Ýöne kädi wagt Hafyzjan şi bäzile biedebi etýele. Hop şi bolmaýar. Meň bu kelläm eşidýäňmi, bu bu zatlar çekmeýär. Bir seri esebi bolýan, bilýäňmi? Ondan seri şu fikri intigam gelýär kelläme özi. Agaýun. Doganlam, biedebi etmäň, biedebi-de görmäň. Onda siz gelýäňiz biziň bu jire sahyp ýemelerimize biehtiram etseňiz, hop biz-de baryp biehtiram etmeli bolýak mutagabilen. Ha, gaharyňy birden etdirýär-de adamy. Ýöne men mundan beýläk bir niýet etdim. Eşitýäň, mundan beýläk şu guşymy gapdaryma alyp goýdum, bilýäňmi? Her kim biehtiram etse, äkidin aljak, ol häkisinde bar ahim, ID-sinde bar ahim, äkidin aljak, dogrusy etlata berjek inşallah taala. Ýok, oňarýan. Mundan beýläk şeýtjek inşallah. Oňarýaň ony Hafyzjan. Hafyzjan meň ýeme zendeginamama bilýändirin özüň. Indi bilmeýän aýtdym aýtmadym weli men özüm ettifagan oturşym Kelala Garaşor obasyndan özümde lap Seýfileň lap ýemesi täsibini çekýedim. Heý görede kän çekýedim. Dogry. Elhamdulillah elhamdulillah toba etdim men. Subhanallah. Eşidýäňmi? Maňa beter agyr gelýär, bu tesewwur edeýin, fikr edeýin, nauzubillah, nauzubillah, Resulullah jeşni tewellüd tutup mallak atyp ýörenini tesewwur edeýin. Beter gyn, ýok zady etmeýin aga. Gitmeýin, aklym kabul etmeýär şunçylary. Evet. Hudaýa şükür seň tarafdarlaň gün bu gün känelip oty. Kelalada men özüm seň mubellegiň, filmleňi goýan, zadyňy goýan, Allah Tagala hidaýat etýär milleti. Elhamdülillah. Salam Allah kabul etsin. Özüňe de. Salamat bol dige sogan kuta etýän kän keplemäýin seň ýanyňa olalda da inşallah gelip Bolýar. wagt aljakdyrlar. Fakat bir däne jan ba hafyzjan birçe däne. O da Allah'ın ýoluna seňki o da. İnşallah, inşallah. Gözüňe döneýin. Tamam Salamat boldy bol. gitdi. Bolýar. Jazakumullah Salam. Allah kuwwat bersin. Bolýar hoş dogan. Selamu aleyküm. Salam diý eçerlere. Salamat bol Taňry ýalkasyn. Hop. Biz şu kadar şow kökenýäňi muny gat etmeklik kyn bolupdyr musulman doganlar. Behruz ýalyk gadym. Öz Behruzyňyz bolmasam bilan. Öz Behruzyňyz bolmasa şula. Hop, ahyrkyň gurjak da inşallah bolýar. Menden razy boluň. Allah razy bolsun. Näme kim şu benden gurdum. Otam tökeden inşallah taala. Gelme gyrak boldy. Hop musulman oglum. Alhamdulillah bir geldi. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Salam. Ustad gurulmy ýagşymy aňda kabul bolsun. Salam. Gowmy? Gurban daşda gurbançylykmy? Alhamdulillah. Jam musulman oglum. Ha kereşden gözläp otyryn men. Seýlen. Salamat boluň. Allah kabul etsin. Ustad Hawa, salamat bol, saňa ýagşasyn. Jan. Ki Azan stadionda kürtleň öz mesjidi bar, Şafeýleň. Ha. Ýakynymyzda da, indi şol öýünde azan çekýär mesjidinde, ýöne bize eşidilenak. Biz özümiz her namazymyzda azan çekmelimi ýa? Asyl eşidilenakmy ýa gyýyk-pyýyk derek eşideňizakmy? Ýok, aramyz biremik daşyrak eşidilmeýär bize hawa. Siz özüňiz çekiň. Özüňiz çekiň. Ha, her Her namazda özümiz çekmeli bolýar. Onuň sünnetini okýarsyň, sünnet bar bolsa tekbir aýdarsyň, başardygyňdan jamaat ediň onuň bilejikli bolýarmy? Bir namaz Hawa inşallah. Üç wagt namaz bolsun, başardygyňyz jamaat ediň. Çünki pygamberimiz aýdypdyr, haýsy bir jamaat üç nefer, üç nefer bir ýerde bolup jamaat etmesele, o tak şeýtan musallat bolar diýipdir. Başardygyňyz jamaat ediň. Has bolmaýan bolsa zenan oglan uşak bilen jamaat edin inşallah. Ha, zenan oglan uşak bilen de bolýar. Ogly gyzyň barmy? Ogly gyzyň. Gyzym bar. Gyzyň bolsa zenanaň bilen gyzyň yzyňda dursun özüň de öýde dur inşallah. Ha, inşallah. Öýüňe bereket iner inşallah. Öýüňe bereket iner. İnşallah. Salamat bol. Bolýar musulmanlar. Başy işiň bolsa. Jazakumullah. Bolýar. Salamat bol. Saňa ýalkasyn. Allah muvaffak eylesin. Aleyküm. Jazakumullah. Hop musulman doganlarym. Uny bolar edäýdi. Başda wezipeler bar, zatlar bar, berjek gürrüňim bar. Ertir inşallah biz üçünlige gitýäs, Allah taala nesip etse. We mysalýanda Hyýabany Azadi ýa Azadegan Kuçi dowam desti rast. Şo tada inşallah ertir çarşenbe, penşenbe, juma ta şenbe sop şo tada her bir mugdar gel kamyl gelip üç gün öz ýanymda galybilseňiz-ä onda beter kän peýda bolar. Köpjejiňiz bilen ýorgan çörek bilen körpenje bilen bir açyk bilen geliň inşallah taala. Hoşa turdum bolsa bolmanda bilen köpçük bir zadyň pytada inşallah bir zat ederis diýen inşallah. Hoşa suratynda nagadar galybilseň bir sagatda bolsa, bir salkynda bolsa başarsyň gelip üç gün galyň inşallah taala bir-birimizden kän peýdalanarys. Allah muvaffak etsin elhamdülillah mundan beýläk bir peýj açyldy da. Aa, meni baglarlar bilen ýene bir peýj açarys diýipden. Sorag jogap inşallah bolar durar. Elbetde save sada bolýar. Yani bir adajyk ýöne save etjek ýerdim. Ol bir save edip goýdum bolýar inşallah. Ýa munda save etsem save edäýin. Agram ýok. Bolýar. Assalamu alaykum we rahmetullah.